Alanda da nasıl kalmış burada. Bir tane başlamadan ön kanalımıza abone olmayı ve can sayfasını unutmam. Şimdi olsa videomda geçenlerde kompüter için en go antivirus, hayt antivirus. Onu siz bilen olmanız mümkün, bilmeyen olmanız mümkün. Eğer bilmeyen olsanız Kaspersky Internet Security diyen antivirus bu en go antivirus hesaplanır. Bu antivirus Chrome versiyasını ulananlıkta ortada 30 günlük lisenziya verer. Siz onu başından internetten gözlep täze açarlar alıp bilersiniz. O günüňizde köpeltmek üçin, misal üçin 360 günlük, 366 günlük, 636 günlük ýaly dürli lisenziya kodlar bar. Yani bu arada başka videolarımızda size görünürler. Yani paka biz kompüterimize antivirus koymalı. Antivirus koymak için biz Kaspersky Internet Security diyen programmanın ofisial saytına kaspersky.ru şu sayda girýäňiz. Beýleki saytlardan almak metodykan maslahat beremok. Şu saytdan alın esas başary bilgini. Bu saytdan almak için girýäňiz Internet Security basýaňyz. Dann skачать bolýar, skачать toran soňra skачать eden faýlyny atanyňda skачать eden faýlyny şu ýerde goýun. İçine atacağımız girýäňiz. Aldırak karışma. Yine. Knorka соединение с сервером лаборатории Касперского. Server stanok etdi, соединение etdi. Bir birleştiredi deyip oýlady. Häzir çelli şu Kaspersky Internet Security diyen antivirusun öňüne geçen antivirus. Men edilmen şu wagt şu antivirusla özüm şaýat bolýanda sebäbi öňe arada şuňa ýa-da boldy bir özüm notebook getirdim. Ol çağalara berilýän notebook. Men şunun içine Windows'un çalyşyp ber dedi. Men bolýar dedim. Çalyşyp bereýin dedim. Flashkama, yani Windows'a geçirdim. Soň çalyşyp başladım men. Flashkamyny kompütere sokamdan men flashkamyň şurasyny hemme zaten öçürdi. Men onu näme bilmedim. Soň men antivirusyn şuňa etýänini bilsepler boldum da. Soňa flashkany çıkaryp aldym, gördüm flashkan sokkan kompüteri. Bu kompüter okaýa-da ýöne içindäki hemme zatlar gidipdir. Soň da mesela şuňa bir faýl geçirýän bilen şol geçirýän zatym içinde duranokdyň ýarly dur. Ay men onu internete girip gördüm, her bir saatlara girip gördüm. Sonra Kaspersky Internet Security diyen bir antivirus öňünden çykdy da men onu bileme olmadım. Ay stanok etdim, etdim. Soň ay meni data saldım Kaspersky Internet Security'ye bağlattım. Ben içinden virüs çıkarıp berdi, onu öldük, program verdik, flashkan formatam etdik. Soň içine zat geçirýän güýýäl işläp durdy, hiç ýekim ýok. Men diýjek bolanym şu Kaspersky Internet Security diýen VPN baslan Kaspersky Internet Security diýen antivirusun iňer häsiýetli aýratynlygy özüň beýleki antiviruslardan garandan şu internete girenmizde, siz browser'ınızı açanınızda ol size eýem zaşyşat etýär. Internete girenmizde käbir çujo nätanş wagtlara saytlara giresiniz bilen onun içinde viruslar saklanýan bolsa, Kaspersky Internet Security diýen antivirusy hökmany öňünden size şonu duýdurýar. Şu saytda viruslar diye aýdyp berýär öýde. Doğrudan şuna girjekmi diye girmekden gowalar diye aýdyp berýär size hemme zadyny. Şonuň üçin internete girenmizde de siz ören her bir olup gitmesiniz. İnternete girenmizde ya kompüterinize türlü hile elbet viruslar, daýal virusların kompüteriniň içine salyp bilersiniz. Şonuň üçin Internet Security diýen Kaspersky Internet Security diýen antivirus hukmany suratda ulanma metody maslahat berýär. Indi bolsa näde onu stanok etmeli? Şol faýly stanok edilmeden soň içine açýanyz, продолжить basýanyz, soň пример basýanyz.
şerikelemizde bolsa Zaurus Yandex browser, Zaurus istanok Yandex browser. Yandex browser'i istanok etjek diye. Etjek bolsaňa aýyryp biläňiz, etjek bolsaňa goýup biläňiz. Maňa tapady ýok, men prinýaz dogýan, men prinýaz basýandan öýle skача demekde öýle istanok edip berýär. Soň men muny etmem, men muny istanok etmem, skача etdim, istanok edemeddim, şonuň üçin ýerine geçirdim. Istanok edemeden soňra şeýle ben wagt ýaryp çykaryp berýär, içine girýär, uzun şaşyp çykaryp. Men bunu eşat abnöwden etmeli, abnöwden etmeli bilen men etmem diýerim ben. Asatyny bilen şunu çykarýar. Başlam. Açanmatyny häzir. Umuman açanmatyny şunu ýalyp bu kod aktivasiýa diýen şeýle bölümjek açyp berýär. Wadyt ýa-da şu ýerden meniň şu lisensiýa le problem berýärsin. Ulanýarmy? 20 şunu aldy meni şu 20 şundan soň şu antivirus maňa işledip bermeýär. Ýani ödüme muny köp mysal üçin Kasperskyň problem berýärse barlanan berýärse 30 gün işleýär. Men bunu istanok edinme ve ulan görene şunu da. Ondan sizden günü ulaşacak olsanız 30 günde elde siz misal için 365 gün ulan bilemez. Ulan için şeyler browser'ında açıp yazıyorsunuz. Kod aktivasiya deyip internet şeyle yazmalı. Kaspersky internet security kod aktivasiya. Ya da 360 şunu özüne gerekli günleri yazıyorsunuz. Her şeyle aktivasiya kodlarını çıkarıp berýär. Ondan şonu şeýle ýazýarlar, misal üçin şunu kodlar çıkarıp berýär. Ya şeýle şunlar kodlar çıkarar. Şeýle soňra barýar aktivator var, ýani aktivasiya edip berýär. Özüne näçe günlük aktivasiya kodlaryny soňra barýar, şonu işleýär. Soňra men şunu ýalyp açýanyz, işläp başlaýar. Soň kompýuteryny program edip bilýär. Ya da bu branşny proverka var, misal üçin flashkany gawaza basýanyz da basýanyz, şeýerde flashkany duranlar, flashkany telefona çatyp duranlar, telefony. Taýlaryk onu grada basýanyz, avtomat şu устройствонун içine proverka edip berýär, barlap berýär, viruslar sapolýar, ýa-da bolsa aýtýar, virus sapylmatýar. Şunu ýa-da siz şu antivirus ulanyp bilýäňiz. Menin berjek maslahatim şu Kaspersky internet security diýen bu antivirus hukman suratda ulanynda hem ýerde size kömek etýär. Bu bu antivirusyň hasyýaty başga da bir enayi tarapy bar. Menin özümde gelen bu peýany hem bar. Şunu ýaly peýany bilen. Yani bu işlenip yani bu işlerdi yani indi işlenmiş şu. Bu yani bitti hatta like basın men kompüterde o antivirus görkedim ne şu antivirus hukman ulanı. Videon hatta sonra like basın forumda komentar yazın kanalda ağza olmadık olmadan hem hukman surette soft kanal ağza böyle sağ olun.